Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Baryňyza saglyk, hoşluk we barça işleriňizde üstünlik dileg etýärin. We umyt etýärin bu şerif Remezan aýynda tutýan ruzalaryňyz we bitirýän ybadatlaryňyz hemmesi Hudaý dergahynda kabul bolsun. We indi bolsa siz äzizlerim tarapyndan gelen hatlara, soraglara göz aýlaýly. Salamat boluň Gurmaly ussat, eliňiz agyrmasyn Hak Tagala siz äziziň dogasyny hem kabul etsin. Aýşyňyz ýel Gurmaly ussat, tertip ýüz bilen soragla ba eşdäýliň. Boljak eşdeýli. Bismillahirrahmanirrahim Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh Düwgürgeniň hemme işgärlerine Hajy Rejep ahun dädeme hemme ahun dädelerime men tarapdan köpden köp gadyrly salamlar bolsun. Bada salam sizlerden bir soragym bardy bir adam şul dünýada karzar bolup dünýeden gaýdypdyr yzynda mal emwaly hem galypdyr emma özi şony geleň edip ýa biperwaýlyk edip ýa maksat nemelik edip şony berip bilmäpdir. Ölenden soň şol karzyny yzyndaky galan mirashorlary bermelimi ýa bermesedem şol galan zatlar şo mirashorlara halal bolýomy ýa bolanýokmy ana özüm Owganystanyň Bathyz welaýatynyň Uluswaly Balamargabyň Marçak obasynyň Ärsary obasyndan bolýaryn. Sen Guraýşy hemişeki diňleýjiňiz. Hormatly ussat, ilkinji telefony diňledik siz bilen Hemra doganymyz Seýit Huseýni Goryşi Awganystanyň Balamolgab Marçak obasyndan bi hemişeki diňleýjimiz bolan her ýyl hem Araz aýynda köp soraglary ara atýa jaň etýärla ýene Arazaň deslapky günlerinde bir sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizde. Dogry. Bi hormatlyň ara atan soragynyň jogabyny aýdar bolsak, bi bergi diýenlerini hökmän her zatdan öňçäk şol muhym zat, ýagny bergi sen bir ynsana bar bergiň, eger sen ony bermeseň ol ertirki gün kyýamat gün seň ýakaň tutar-da we seni ulakon giriftaryýa goýar. Biz oňa görä bergini hökmän basymdan basym gara şu bergini bermeli. Indi meselem bir adamyň şeýle bir adama bergisi bolsa, Şu muhamrak. Onuň ýany Allaha ba bergiň bar bolsa, ony-da şeýle bermeli. Bes şu bergiňi bermeklik hemme zatdan muhamrak diýagasam boljak. Eger bir adamyň bergisi bolsa, we ony-da bermäni yzyndaky galan wereseleriniň özleri garaz şol malyna eýe bolagasala, onda ol adamyny çyndan giriftaryýa goýýarlar. Bes onda şu zady men ýada bermeklik gerekli bilýärin. Ki meselem şeýle bergisi bolan adam, aý soňra oglulym berer-dä, palany ony goýagamaly dä. Çünki mümkin oň oglulary o bergini bermesinler. Eger bermeseler onuň özüni giriftaryga goýarlar. Ondan çürim şu bergiň bolsa her zatdan ozal şony öwünçäk ber. Ýagny bir adama bergiň bar bolsa öwünçäk şony ber, ondan soňra Hudaý Tagalaga bar bergiň bar bolsa namazdan, ruzadan ol bergiňi ber. Garaz bergili bolmajak bol. Bergili bolsaň onuň giriftarysy gaty kändir. Oňa görä şu bergini garaz her zatdan öwünçäk bermeklik gereklidir. Eger ony bermese, soňra onuň bergisi şonuň galanlaryna, wereselerine, meselem, şolaryň eline düşensoň, olaryň özleri ýagasa, onda ol olaryň özlerine-de dogry däl. Ondan soňra-da ol dünýeden giden biçäre olam bergili bolup gidýär. Oňa-da bir olakan girifdary. Ondan soňra-da şonuň oglanlary, şonuň maly-zady bar bolsa, şu dünýeden giden adamyň şony garaz Öwünçäk şu maly göresele paýlaşmaka, göreseleň özleri paýlaşmaka, öwünçäk şu bergini, diýmek şol dünýeden gaýdan adamyň bergisini öwünçäk şony bermeli. Şony bermek hemme zatdan muhymrak. Bir wagt diýýär Pygamber aleýhissalatu wessalam mesjidiň gapysynda otyrdy diýýär bir sahaba nakl etýär. Şonda diýýär bir adamyny getirdiler diýýär. Ýagny bir dünýeden gaýdan adamyny kefelläp zat getirdiler. We aýtdylar ýa Resulallah Şuňa jynaza çykmaly. Onda Pygamber aleýhissalatu wessalam öwünçäk sorady ki, Aýa şu dünýeden gaýdan adamyň bergisi barmy diýdi. Onda diýdiler, Hawa, muň palança ryýal, palança dirhem bergisi bar. Onda şu bergisini bermäne puly bardymy? Bir soňra berer ýanak yzyndakylar pul barsa olaň şu galanyny göreseleri şony bersinler. Onda diýdiler, Oň bir galan puly-da ýok. Galan puly bolman bergi bolup giden adama men jynaza okymaýan, onda özüňiz okyberiň diýip şoňa diýýär, Pygamber aleýhissalam jynaza çykmady diýýär. Biz oňa görä, şu jyra dünýeden gaýdanda hatda şoňa jynaza çykylmaýan halata barýan bolsa, onda her bir bende, her bir mu'min adam öňünçäk şol özüniň bergisini pikir etmeli, şu bergili bolmajak bolmaly, şu bergini hökmän berip-de özüni, başyny boşatmaly şu bergililikden. We emma şol adamyň bergisini berseler, onda şu galan mallarynyň hemmesi şu wereselere dogry. Wereseleň özleri şoňa eýe bolagamaly. Ýöne şol bergini öňçäk bermeli, bergini berenden soňra galan mal bolsa şondan, ony wereseler özleri paýlaşmaklarynyň işgäli ýok. We şol wereselere ol dogry bolýar. Hormatly ussat tanamyz pul minnetdar inşallah bi Awganystanly doganymyz hem öz ara açan soragynyň jogabyny eşidipdä peýdalanan bolsalar hormatly ussat indi ýene tulfunma eglenmän eşdeýli. Boljak eşdeýli. Bismillahirrahmanirrahim. Ilki başdan salam bolsun Radio Gürgeniň işgärlerine, ylaýta-da gije-gündiz wagyz-nesihat edip duran Ulama doganlarymyza, siziň elmydama janyňyz sag bolsun we tutýan ruzalaryňyz we etýän ybadatlaryňyz we beýleki etýän haýyr-hasanatlaryňyz Taňry Tebarek we Tealanyň dergahynda kabul bolsun. Hormatly Ustady Muhterem Elhaj Rejep Muhammet Ahun Henefiýe birnäçe sorag bilen ýüzlenýärin. Ezraýyl perişde, Hudaý Tagalaň izni bilen dünýä döräp şu wagta çenli ynsy-jynsy haýwanlardan milliardlarça jan alypdyr. Şulaň içinde bir bir arasynda rehmi gelipdi Hudaý Tagala şuň janyny almaýyn diýipde tahyra goý diýip bir islän ýeri barmyka? Gadymdan nakyl bolupdyr, Mekge ýakyn bolar, metjit daş bolar. Şuň manasy nämeka? Şuny açyklap berseňiz minnetdar bolardym. Hormat bilen Hajygol Muhammet Magtym Nejat Emäwlühe diýen obadan. Hormatly ussat bi tulfuny hem diňledik siz bilen Hemra indi jogap bererseňiz minnetdar bolarys. Dogry. Hezreti Ezraýylyň, hä meselem mu'minleriň musulmanlaryň dünýeden gaýdýanlaryň janyny alýar. Şonda şu sorag boldy ki, aýa şol Hezreti Ezraýyl janyny alanda sorag şudy ki, aýa şoňa bir kyn gelen ýeri boldumy? We şuňa janyny almaly dälmişdik, şuňa janyny almaklyk bireme ýowuzrak halaty bar diýip-de, Onuň bir kynlyga çytan ýeri boldumy? Şuny Ezraýyl janyny heniz-ä almaly dälmişdik, şuny tahyra goýagamaly diýende, emma Allatagala Ýok, onuň-da janyny al diýdi. Emma ol zenanaň şol wagtdaky janyny al diýip dessur berlipdi, şol zenanaň şo wagtda täze oglany bolanmyş. Onuň şeýle oglany bolupdyr, şeýle-şeýle diýip-de şoň janyny almasyn birebe ýaňky Ezraýyl kyn görýär. Kyn görse-de Allatagala oňa aýtýar ki, sen oň bilen işiň bolmasyn, ony saklajak men özümdirin, ondan üçin men alýan janyny sen al diýip jogap berýär. Bu şeýlelik bilen o-da alýar. We soňra ýene näçe wagt geçýär, ýene şol bir ulakan taýmylyň içinde ýene barýarkala bir ulakan bir adam, hewe nurana görnükli şeýle bir adam ýene-de Allatagaladan buýruk bolýar ki, şol adamyň janyny al diýen. Şonda Ezraýyl Wäşi adama berme şeýleräk beýleräk şuňa bireme gijä goýarsam diýip bireme şeýle aýtýar. Onda Allatagala aýtýar ki, Ýok, sen ony gijä goýaýyn diýip görme. Onuň halyny men özüm gowularyn diýip destur berýär. We şeýlelik bilen o-da şonuň janyny alýar. Ýöne şonda Allatagala aýtýar ki, Eý Ezraýyl, sen bilýärmiň diýýär şu şumatky janyny alýanyň kim? Ol ýa şol sen zenanaň janyny alaňda dünýä gelen oglan bar diýip. Şoň ogluny dünýä geldi täze şol oglan şu diýýär. Keýni ulalyp-da, şu jüre bir haýyr iş edýän, şu jüre bir dindar, haýyr iş edýän, şu jüre bir adam boldy diýip, oňa şeýle Allatagala jogap berýär. We emma bu doganlar soragyny aýdypdyrlar ki, görýäris ki, meselem, şu mahal diýdi, birnäçe adamlara mesjit daş bolýar we Mekge ýakyn bolýar. Ýagny Mekgä çyrasym gitýärler, emma mesjide wagty bilen barmaýarlar. Şuň mazmuny näme? Şundan maksat şu sözden näme diýip şu soragy bu hormatly ara goýupdyr. Hormatly dogan, onuň jogaby beter töwjihe ehtiýajy ýok. Şu malky bolup durany gözleseň, şu malky adamlar aýa mesjide çyrasym barýarlarmy ýa Mekgäge? Şu malky adamlaryň aýny Mekgä gidişini gözle, ýa mesjitlere barşyny gözle. Aýa şulara Mekge ýakyn bolýamy, mesjit ýakyn bolýamy? Sen aň etseň, pikir etseň, şunuň özi hakykaty saňa açyklap durandyr. We emma bu doganlarymyza meniň özüm bir aýtjak zadym bar, ol-da şu ki, ine şeýle bir daş ýerik gidip, Mekgä zyýarat edip, şeýdip gelýän adamlar bir mukdar düşüm öňküden artygrak bolmaly, ýagşy düşünmeli, Niräk barmaklyk gerekliräkdigini bilmeli we şu Mekgä gitmekleri bilen, şu zyýarat etmekleri bilen ine meselem haýsynyň mugaddamdygyny saýgarmaly. Çünki mesjit seň ýakynyňda. Munuň-da sewaby aýny kän şu başga bir diýmek şol Mekgä gitmek ýanak we belki hatda mesjide barmaklygyň özünde-de Şol Mekgä birinji ýerlerde şu Mekgä giden ýaly onuň sogaby bar, fazylaty bar. Biz oňa görä şondan şeýle dersler alyp, şeýle ibretler alyp-da, ine-hä hamyn toryky, sen bu gadar harç edip-de Mekgä gitýärsiň, Şon ýalyk ýakynyňda bolan mesjide-de baryp durmaly we oňa-da görnüp durmaly we şu zyýaratyň enjam berip durmaly, mesjitlere-de hem şonäki Mekgä baryp gelşiň ýalyk oňa-da şeýle baryp gelmeli we belki ondan-da ýakyn bolansoň, saňa aňsatlygy bar bolansoň, ony kärräk zatda enjam bermeli. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar inşallah bi doganymyz Wolmuhammet hajy hem öz ara açan soraglarynyň jogabyny eşidipdä peýdalanan bolsalar indi ýene tulfun bar soňky tulfun eşdaýly. Boljak eşdeýli. Bismillahirrahmanirrahim. Özüm Oguz Ýolma Salýandan Osman Ýolma. Hajy ahun Henefige salam aýtýan. Ony Hudaýdan jan saglyk isleýän. Hajy ahun Henefiden soalym şi, namaz okaýaňda bir wagt ýalňyşan ýeriňde nirde sejde säw etmeli? Onuň dört rekat Pygamberjanyň bir aýdan namazy bar, salat tesbih. Şonda ştuba edeňde sejde säw etmelimi ýa etmeli dälmi? Şony bir açyklap berse öwre gowy boljak. Bolýa Hudaýdan jan saglyk isleýän Hajy Hajy ahun dädeme bolýa hoş Alla ýaranyňyz bolsun. Hormatly bi doganymyz Osman Ýolma bi doganymyz Ýolma Salýan obasyndan iki sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizden. Dogry. Bi hormatlyň ara atan soragynyň jogabyny aýdar bolsak, ine-hä, birnäçe adamlar namaz okyp durka ýalňyşýar. Şu ýalňyşanda-da şony sejde säw etmeklik bilen jubran etýär. Indi şony has nirde gara şol sejde säw etmeli diýip şu soragy bu hormatly ara goýupdyrlar. Sejde säw namazyň içinde bir wajyp diýen bir zat bar. Namaz diýenleri birnäçe amaldan dogralýar, parzdan, wajypdan, sünnetden, mustahapdan we gara şunýak zatlardan dogralýar. Indi şeýle dogralýan bolsa, nirde şo wajyby iştibahan terk etseň, ýaňky şol wajyby beýlek-şeýlek üýtgetseň, sejde säw şonda wajyp bolýar. Ýagny, meselem, farz edeli, namazyň içinde sen Elham okymaly. Sen Elham okymaklykda bir mukdar ýalňyşypdyrsyň, şu Elham okymany eňläpdirsiň. Birde ýa-da, meselem, namazyň içinde ortasynda kagdeýi ula diýýär. Oturyp-da bir ettehiýatyny okyp ýokary turmak bar. Indi şuny oturmak ýadyňa düşmäni, hä, enjam beripdirsiň. Indi şunýalyklara sanap otursak kän, 21 zat wajyp bar namazyň içinde. Indi şol wajyplaryň her birini beýläk-şeýläk üýtgetseň, ýa birde bir ýadyňa düşmän şony terk etseň, şüjre bolan ýerinde sejde säw etmeklik şonda gerekli bolýar. Indi gara şeýle wajyby terk edip ýa beýläk-şeýläk üýtgetseň, şonda sejde säw etmeklik gerekli bolýar. Indi Ondan soňradan bir Salaty tesbih diýen bir namaz bar. Salaty tesbihde birnäçe zikirler bar. Subhanallahi welhamdülillahi we la ilaha illallah wallahu ekber. Garaz şeýle birnäçe aýdylýan zikirler bar. Indi şo zikirleň indi birnäçesini iştiba edip-de kem aýdarsaň, zyýada aýdarsaň, o zatlar sebäpli sejde sähwiň gerekligi ýok. Ýöne mümkin-de, hemişe salat tesbihde-de birnäçe zatlar wajyp diýip goýlupdyr. Haman töreki başga namazlarda-da palan amal, palan amal, palan amal wajyp diýlipdir. Şu wajyp diýlen amallaryň şu wajyplary ýerinden üýtgetseň ýa terk etseň, şonda sejde sähw etmek gerekli bolýardy. Indi şu taýda-da, diýmek şu salaty tesbihde-de eger şol wajyp bolýan zady Birden jaýyndan üýtgetseň, ýa-da garaz ony terk etseň, şeýle bolan ýerinde näsejde sähw etmeklik gerekli bolýar. Ýöne onuň haýsy biri beýle şeýle onuňa bir mukdar gürrüň kärräk, inşallah ony bir giňişliklikde nä aýdyp eşitdireris. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar soraglara jogap bölümine berlen wagt hem gutaryp bardy Geljek selä çagyna çenli sizden hoşlaşýarys. Alyp barýan işleriňizde hem üstünlik arzuw etýäris. Taňryýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.